Türkmenistanyň harby gullukda özüni helaklan eskerin işi boýunça derňew tamamlandy. Hiç kim günäkär bolup çykmady diýip Türkmennews habar berýär. Neşriň maglumatyna görä geçen ýylyň noýabrynda harby gulluga çagyrylan Sapar Murat Jumabaýew 8 fevralda Daşowzak hastahanada özüni helaklady. Aşgabatdaky Halkara Insanperwerlik we Ösüş Universitetini üstünlükli tamamlanan ýigit bu hastahana harby bölümde janyny kastetmäge finansy edenden soň ýerleşdirilýär. Ol öz pazygaly ölümünden öň garyndaşlaryna gullukdaşlary we ýokary derejeli ofserler tarapyndan ýygydarly urulup ýenjilişini, harby bölümüň ýolbaşçylarynyň bu hili ýagdaýlary baş galdyrmaýanlygyny görüň beripdir. Neşriň çeşmeleri mundan öň Goranmak ministrliginiň we harby prokuraturynyň bu işi bastyrýystyr etmäge çalışýanlyklaryny habar beripdi. Adatlyk radiosu geçen ýylyň awgustynda 18 ýaşyndaky esker Öwedal Ekaýewiň Balkanabadda harby gulluk edýärkä Dedawşinanyň agalygyň pidasy bolanlygyny, ol ýerde ýene bir eskerin ölenligini habar berdi. 22 awgustda ölen iki esker öňden gulluk edip ýörenleriň kemsitmeleri we soňundan özara urşulmagy netijesinde wepat boldy diýip adatlygyň habarçysy Ekaýewiň jesediniň garyndaşlaryna jaýlamagy berilenligini, emma ölümüň sebäbini düşündirmänliklerini we derrew ony jaýlamagy tapşyryp bu arada hiç kime hiç zat aýtmazlyk hakyny dilhata alanlyklaryny hem sözüne goşdy. Şu hili ýagdaýda eskerin pazygaly ölüm barada daşary ýurt nesirlerine habar berilmese, bu hili fakat köplenç bilinmeýän galýar we eskerin en atasynda hiç bir kompensasiýa tölenmeýär. Emma habar çykan ýagdaýynda häkimetler käte eskerin garyndaşlaryny nähilem bolsa köşeşdirmek synaşygyny edýärler. Aýdaly Serkedawatda Türkmen Owan araçagyny gulluk eden Süleyman Oradowyň ýygyna galan ejesini 19 ýaşlaryndaky doganlaryny adatlykda habar çykandan soň merhumyň 40 sogmak üçin adawluk kömek edildi we 20 000 manat beçörüne kömek berilejekdi aýdyldy. Türkmenistanyň eskerlerdiňe Garak Uçakdaky harby bölümlerde däl, eýsem paýtagyt Aşgabatda prezident goraýan polkda hem her türlü agyr ýagdaýlara sede bar bolýar.